Hangi hangi Benim havaya Şular ýaljak. Futbolka geýdim. Gowja ha şamada gara balak geýdim. Şimdi bir ýer işim bar meň. Birazajyk. Ondan soň nesip bolsa Genjäni alyp işe soňam Jebriýelere gidýäs. Bir zat aýtsam ynanmaýaňyz şu gara krem bilen şu ikisini düýn bar altynjy gün işde türkde. 200 250 sany ştuk satylypdyr-da tüweleme. Ah, maşallah. Maşallah, maşallah. Şu ikisi Türkmenistanda-da ýakynda barýar. Iň kän soralýan sorag-da şo. Soňky ýükleň haçan gelýär diýip. Indi ýakynda barýar inşallah. Gara krem hökman eliňize alyp gyzdyryň. Ýüzüňize çalyň. Hezil etdirýär ýüzüňiz. Taňryýalkasyn aýtýar akylym. Gowja geýnip durunmaý şu gün. Aýagyma-da gara krasowka geýýär. Bet bolýar. Ýoldaşyma aýdaý, aýdaý-da Sähra şu güneş krem ulanmalygyny diýip aýdýar bir gelin. Ýoldaşy şoň. Oglan gyz tapawudy ýok arkaýyn ulanmalydyr. Witamin ýüzüňizi erbet güneşlerden ondan soň UD yşygyndan gaty köp zatdan goraýandyr, hezil etýäň. Wa näçe beýik köp çaldyň diýseňiz, menem bilemok köp gitdi. Weý, wajy, ýüregimi ýardyň-da, Watjan. Weý, näme bolduka diýdim-de, weý. Ana. Pamuk bilen gürleşýär. Oh, ýüzjagaz heziller etdi. Ine. Hajy, häzir men bir ýere işim bar bilýäň-ä. Şolary etişdirip gelip, gaýdyşyn alyp geçýän seni. Soň işe gideris, soňam nämä gideris? Jebriýelere gideris. Nesip bolsa. Tapdyňmy? Tapdym, tapdym. Tut. Sepde wajym sepde tomsuň dermany tapyl. Akylym Türkmenistanda saguny bilen bile diýýän başga näme etdeýin. Saguny bilen bile şul 150 manatdan nur 150 manat. Özem 3-4 aýyňyza gidýär. Arkaýyn şu maşgala bolup sepneňizde-de gitýär. Sebäbini aýtsam Ince sykym bolup gitýär. Ýaman gowy bolýar. Garaň alaňyzda görersiňiz. Kaka etrap üçinem hemme zatlarymyz bar. Genjaň ogly satýandyr kakada. Bahymjak aýt wajym. 60 bäşlik 90 69 86. 86. Iň soňy. Täzeden aýt. 90 69 86. 64. 65lik. Ýadyňyzdan. Hoppa! Hop! Oýna wajy! Oýna! Hoppa! Geldi wajy geldi geldi geldi. Doktor näme diýýär wajy? Girde wajy. Girde ya Allah. Bismillah. Merhaba. Otello, otello, ja. Abi yüzünü özüne seyretmeyelim. Evet, düğün var. Sen geldin ya işe artık, ben izinliyim diye. Woo! Hoş geldin canım, hoş geldin. Oynan, oynan, oynan. Kutluyorum. Eski işe gelmişsin. Ay, Oyna Vatsa. Sen ne oynuyorsun? Bülent Bey geldi, başın derdi geldi. Sen ne oynuyorsun? Ben gitmem gelelim. Gelin halaya gelsin, gelin halaya gelsin. Bravo. Arzu gel. Ha? Sıradaki. Dönün bari böyle gitmeyin bir gezin böyle. Gidin mağazaya doğru gezin böyle. Olduğunuz yerde sallanmayın. Ha. Türkmenlerimize halay da öğrettik ya. Bravo bize. Hoş geldiniz. Gel oynayalım. Oynayma bir şöyle akım sürüyorsun. Mama, bunu ayet öyle değil mi? Artık kasaya girin artık bence bitirelim bu sporu. Bu sabaha kadar oynayacağız. Harika. İyi mi Çok geçti? güzel, gezdim, Yerinizde durdum, mağazanıza baktım. Bundan sonra sizinle Allah sizden razı olsun. Ne kadar iyisiniz. Teşekkür ederim. Her Allah zaman razı böyle olun. olsun, Allah Yarın ben İngiltere'ye gidiyorum. Bir hafta bakarsınız. İngiltere'ye mi? Evet yarın sabah İngiltere'ye gidiyorum. Gerçekten. Biz boşuna mı dans ettik bu kadar? Gidiyor da. Nereye? Ben de gideceğim. Nereye? E, Ben de Viyana, Rusya. Ben size yarın sabah İngiltere uçuyorum. Ama ben yokum yok. Bir şey olmaz. Bir hafta Sen de bakarsınız. içen o zaman. Sen de, sen de, sen de. Hadi. Dedim, bet satılıyor diye. İki günden beri çok şükür havlular. İntak nämäni görýäňiz akylym? Intak nämäni? Nesip bolsa birine, oý, birinji gün var ertir. 2 3 maşyn ýük gelýär. Ýene nesip bolsa inşallah. Düýn var ýokarymda Hudaý barda, hä. Ynansaňyz, ynanyň laýyk goýsaňyzam goýuň. Şuny 350 liradan gördüm. Evet. Skidka etjekmi, nagt berjek puluň diýme 300 lira bereýin diýdi. Bizde var 200 liradan skidkasyz bahasy, hä. Skidka bilen näçe gelýär? 150. 150 lira gelýär şu. Ine, şu balaklar 150 lira. Leon özüm hak sabyr diýen. 150 lira gelýär. Üstüne näme? Şunu men alaýyn da. Ha? Hı, evet, Şunu men güzel. alaýyn. Hem ertege görkezeýin. Evet. Başka renk görünüşler ama. Renk görnüşken hawa düzlerem yani bular ýaly. Düz renk gerek bolsa düz renk bar. Ine, seredin. 150 lira. Aga 3,5 dollar mı näme bolýar şu? 70-80 manat bolýar şu. Leon özüm. Özüm iň kiçisi maňa bolýar. Ondan özüm Kalıpları büyük. Ha? Kalıpları büyük. Gaty büyük men ertege geýin. Nesip bolsa muny. Ine. Gaty kän renk bar. Gelip alyň. Allah. Gelýäs, gelýäs. Men yhlasyň heleýi aýna diýe laýyk goýuň, repost ediň diý, yorum ýapyň diýip aýt. Tollanýar da çaga. Serediň, owadanca rubaşkalar bar, gyzlar. Gelnejeler, ulurak aýallar. E, standart razmer. Şoň üçin ine smalldan başlaýar, 3X çenli boljak şular. Arkaýyn. Arkaýyn ora 560 skidkasyz bahasy ine görkezeýin. Ine. Ýöne %25 entek skidkaňyz bolýandyr. Habaryňyz bolsun. 520'likler ama şu pembe beyaz. Olaram görkezeýin. Şular dälmi? Ha o. Ine bularam gowja. 520 tolkunlaşyny. Ýaman gowja. Bulardanam alyň. Bularam skidkasyz bahasy. Ondan bular iň köp satan nemämiz, rubaşkamyz. Ýaman köp satdyk şuny. Nämäň üstüne, şuň üstünden owadan oturtdy şu wagtlar. Nämäň üstüne geýen, ýaman owadan. I bular bar. Bir topar. Leon her hili. Bularam arzan bahadan. Ine, seredin. I, oý, söwdasy boljakdyr. Seri ýygam şeýle. Görýäňmi ýygyny? Üýtgeşik owadan. Bahasy 520, skidkasy 125 hem skidkasy bar. Laýk goýuň, kommentariýa ýazyň. Aýmelek magazin 0542 317 99 90-a jaň edip alyp bilýäňiz. Kän renk görnüş kän. Şimdi tüweleme ilki bilen apamjan. Kommersant bolup işlediň gerek öň? Ha, gön bildirýär da. Skete şun tüweleme sana. Şunça zat alypdyr. Işte waji. Bersi ine bersi bilen. Taňry ýalkasyn gelip alanyňa. Köp köp minnetdarlygym bildirýän söwdaň bolsun Allajan. Şu apam gowy gowy zatlar aldy bizden sylap, hormatlap geleniňe spasiba. Şu ýerde görýän zatlaryňyz hemmesi apajanymyňky-da muny taraplary bilen bile. Ine, halta halta nesip etsin. Sagat 7 bolup gelýär-de, hä, biz häzir çykmaly aslyýetinde. Indi her kimem tomus bolany üçin o zat edýär, nämedir şo, giç gelýär. Ýagny gün giç neme edýär, düşýän üçin. Gepiň gysga ýeri akalam. Biz diýýän hepdäň soňlary diňe serediň nä soň bar eýle-beýle gürrüň etmäň. Diňe hepdäň soňlary altynjy otuz güni irden sagat on, agşam sagat sekiz edeli. Täzäň bilen gelýän ýok. Şol üçin birde aslynda dokuzdan ýedä işleýärdik. Indi siz üçin diňe hepdäň soňy, ýagny altynjy otuz güni irden on, agşam sekiz edeýin. Bolmy? Şony habaryňyz bolsun. Şo işdeş ýoldaşlarymyza-da aýtdym. Indi mundan soň diýdim, irden sagat diýdim, ona geliň diýdim, hepdäň soňlary, agşamam sekize ýapyň diýdim. Tä serediň bu tarap hemmesi türkmen şolar şolar gelýän hemme türkmen-ä. Ýedem bolup gelýär. Onuň men işdeşlerimem ýadaýar, dogry düşüniň. Şoň üçin hepdäň soňy Sagatlarymyzyň soňuna geldik. Tüweleme. Nesip etsin alan zatlaryňyz. Allajan haýyryny bersin. Hemmäňize haýyryny bersin. Ine alan zatlary nesip etsin. Nätdi pul tutubildiňizmi? Evet diýýär. Ýede bollamaly ýapmadyk. Ne oldu kız? Kameralar saralmış. Näme sıkıntı mı var? Abla zat alyp gidipdir. Kapatayım ha size gurrun berýän. Abla zat Ha aýdyp beriberiň näme hawa. O zadym bir biz aslynda ikimiz bile geçirdik däne fişinem berdik fişim ýok diýýär. Berer o taýdan täzeden çykarar. Ýok, ýeniden çykar, sagadan. Ýok, gara krem bilen diýýär, gatogy ýok içinde diýýär. Ondan soň Tamam, ha tap bereris bulam. Şol eken. Tap bereris. Tap bereris. Hanar biz şu wagt Jewriýelere barýas. Jewriýe garaşyp otyr, sagat 8-de-de işden çykyp barýas. Adamlaryň hiçisinem neme goýmadyk. Nidowolny bolmaň diýip garaşyp oturdyk-da. Olaram biz üçin nirelerden her bir gelen bir müşderi biz üçin Allajanyň ugradan bir rysgaly. Sag boluň. Kapat açdyk. Onam kapat. Wajy erbet sag boluşdyňla gyz. Garaz şolar ýaly. Allah sizden razy bolsun. Akylym saňa ýalkasyn şeýdip nirelerden biz üçin gelýäniňiz üçin-aý. Ýogsa gitjek bolsaňyz iç geýim magazin ýokmy, tekstil satýan zat ýokmy. Meň sylagym biziň hormatymyz şu. Işdeş ýoldaşlarymyz bilen-aý. Köp köp minnetdar Taňry ýalkasyn Alladan gaýtsyn. Biriňiz müň bolsun Allajan. Amin ýazyň. Bizde sowan bara puluňyz ýüz esse edip yzyna gelsin Hudaýym. Bol. Gideli Jebriýelerde görüşeris nesip. Jebriýe. Agay bugün ortuguna. Omy. Nime halasy? Aynen halasy değil mi? Bütün Türkmen ilime sevgiler, selamlar. Neme? Saygılar. Halky salamlaýar. Halka. Podpisçiklerini salamlaýar. Jebriýe. Öçüp tabii aynen. Öçürme aynen. Al al aynen. Nay nay nay. Nasılsın abla? Al al. Nesip etsin. Musulacak. Maşallah diýiň akylym. Maşallah diýiň. Bäbek görmäne geldik biz. Nemäň didarşaň gelinjigi. O da o zat bäbejigi. Soňraky düşenje bäbegim. Bäbek görmäne gerek. Bajy. Gowja ha tüweleme maşallah. Maňa ýakyşsyn, oňa ýakyşmasyn indi bolla bolar-da. Torunu olacak ya. Ha, şeýlemi? Evet. Ýatasy gelýär çaga. Bak torunun iyi. Ýene maňa gelişsin ýene. Torun bolar oturar özünde. Evet. Dört Aw, aw, çagasy var bacıma tüweleme. versin Allajan. Ha, Gowja şu çaga. Maňa-da. Öp ayacığını. Olacak. Öp. Öpsem aýagyny bolýarmy? Evet evet. Ha öp öyle. Tamam. Indi bolar. Bacı öp diýdik de ýut diýmedik ýaly. Öp diýdik de bacı. Sagra başla. Saklady. Jewriýa näme diýdiň? Aýt, joşup dur-da şu wagt nä? Ýok, joşmakdan däl, indi sarmadan Aýt, baýakada bar-a, ýykdy-la meni. Hä? Öldürdiler. Näme üçin? Ýok, sarma eýle boldy, beýle boldy, bir içiňi dök-ä ýanymda dur. Ýok, o içiňi dökmeklikden däl. Mesele, şony aýdyn adamlaram şo göwnüne ýokmasa şony illa telefonyň öňüne çykyp iýip ýokanat gerek däl diýmen. Nymat soňuşda Alla beren zady. Şo Bir biri, adam biri çykarypdyr musora şony. dökdüra. Biri Göremä? musora dökdä bir. Hawa, hawa, gördüm men. Hawa. Bilemok. Şol akazsa ilki türkde bir aý öň çykda. Hawa. Zakaz edip 50 gezek alan ekenä diýmäniysem ganjyk prosmotr üçin etdim diýip dur-a gulagym Ýok, bilen onsoň eşitdim-dä. konserwinde balyk Kirpikçi bar. jorasy bar şoň jaň etdi. Indi Agaý konserwinde- utançsyz diýdi, näme üçin beýtdiň diýdi. Ony diýdi welin, prosmotrym düşdi diýýä. Utançsyz. Ýok, konserwinde balyk bar, kilka. Biz ata-baba ors döwründe şony iýedik, kilkany. Açyp iýilýä-de. Şu kilkanyň içinde lişni zat ýog-a. Ýagly kilka. Seltler, slýotkalar, hä. Lişni zat ýok. Sarma sarmadyr-da, ýaprak sarmasy. Bir ajyl naharyň, ajyl nahar diýlen men oňa, sarma-da Ýok, diýmen. eýläk ýatsa-da aljak adam alýa, beýläk ýatsagam alýa. Şony bary erbet bolsa, mysal üçin, sarma çykda, Bülent abyň ýanyna magazine barypdym. Menem dörtgen epleýän-ä saçary. Onda gelleň gozgalany ýuwaş boluň. Onsoň şeýtdi. Ondan Bülent abi maňa berip goýberdi. Şu garrym ölmäkä men şony getirip iýdirdim garryma. Hawa. Şeýle bir doga. Her kimem gara bokurdaň şu ýerden geçensoň bar-a. Gara gowardymy? Gowardyňmy? Hawa, begendim. Eý diýdi, gowy iý olmuş, ekşisi-de normal, çok güzel diýdi. A geçen indi diýerler-ä. Ä, o Sahrany tanyýa, şonuň üçin şeý. Katdy ýaň şo zatlara garşy men. Balyk iýensiň slýotka. Hawa diý ýa. Jebriýan. Hä? Jebriýan. Waý, Aýna eteti jana. Aýna. Jana. Figuraly kene men gelinim. Figurasy gowy kene. Nätdi şo jagaly? Ýetmem ödi daýaw Dur, diýip. Jebriýan. Hä? Unaş kim etdi? Unaş men etdim. Gelinler etmedi. Gelinler oňarmaýar ogmun ýaly eti kesip. Oňarmaýar, ha? Ýok, ýok, özüm etdim, özüm kesdim, bal ýalak etdim, iýip göräli. Çotka. Oňarmaýarlar, he? Ýok, oňarmaýar, bal, bal. Men iýmen, gijämki gutap ýaman etdi men. Köp iýdim. Gutabam iýdiňmi? Ýaňy o zat şu mantyny bir götürse hiç içi gutarmaýar da. Hamiram gutarmaýar, bereketlije. Menem nädersiň şapbat ýaly şapbat ýalyga diýip gutaýber diýip durup zyňdym-da bir çeýnek gök çaý bilen vurdum. Ondan doýup aldyň. Doýdum boldy. Doldudym boldy. Mantyny kim etdi Jebriýe? Hä? Kim etdi mantyny? Mantyny Aýnanyň ejekesi bilen ikimiz bile Bularam pomoşnik hawa. Kömekleşdiler arasynda. Gelinler. Gelinler. Hä Eneş, ene, Eneş barmy? Soňra gyşap ýörmesin gyjakçy ýaly. Oňam birazjyk emekleri bar. Eneş kiçi gelniňmi, uly gelniň? Uly gelin. Uly gelniň bolýar. Uly Didar ulyma? Ha, uly Didar gelniň ilkinji bolýar. göremiň göreni. Jahit Gelniňem çagyr-da, Jebriýe şeýt gelniňem çagyr-da. Nirde bu şeýtan? Ýylan nirde? Çagyr bäri. Duruň, duruň we şeýi göster. Oýun edýän. Dur içim ýakýar şu wagt. Dur. Oýun edýäni, oýun edýäni, Jebriýe. Oýun etmen. Balamyň balasy, çagamyň çagasy, ýylanyňam guzusy diýen aýdylmada. Ejeler ýylan edilýär. Beýle dogry dürüst bolsa şu sana Bolja ýöne. Düýne öwüp durduň gelniňi. Şu aýdýan zadyň boýnuma alýan-da. Ha boýun aýt, dogruçyl. Ýylanjagaz diýen. Bolja ýöne gelniň. Gowy, meň ýanymda gowular. Tasyrdasalar bolmaýan men, hasyrdasalaram bolmaýan. Tasyrdadylarmy bu gün? Tasyr şu takyrdadyberseler bolmaýar-da. Zaten posudalary alyp salsaň, üçüsi gidýär-de bir hepdede. Döwülip zat galmaýar. Gowçulyk. Işsiz bu aralar. Hawa. Şu bar-a şu iki bajylaň sary köýnek bilen gök köýnek. Ikisiniňem mamasy aýrylypdyr. Hawa. Aýdalla ýöne aýryla. Ola näçe ýyl işlediň sen? Bu on iki men alty. Bu hawa. Hawa jana. Sen diýme şonuň çetini aýtda. Hawa. 11 buçuk. Bajym, bajym diýşiň. Hawa, iş bolsa aýdybersinler, işleýäs biz. Ýazaýyň, hawa, kommentariýa ýazyň, gowja iş bolsa. Hemme gören aýal doganlarymyza el sallaýan, mysal üçin, gowy Gördüňmi? kommentariýa ýazanlara ýürejigim bilen sag bolsun aýdýan. Jebri ýanýar. Hemmesi gurbetde biziň ýalak. Hawa, ýüregeme sag bol. Daş. Gülälegiň ýüregine meňzedi ama olsun. Olsun, sag boluň. Sag oturyň. Taňryýalkasyn myhman edeniňize. Geliň bize-de.